Batyr bir zat aýdaýynmy? Men öz bar-a dostum diýip öwemok-da. Eje, biziň biziň zatlarymyzdan iň gowy görýän zadyň haýsy zat? Haýsyny? Neme maçalkalyny gowy görýäňmi? Şony gowy görýäňmi? Gülälegem getirip berenok. Sen jigim diňle meni, eýläk ýatsaňam, beýläk ýatsaňam meni gowy gör. Ony hemme kişi. Eje! Eje! Gülälek muny näme gitjek bolýaň? Eje! Nätdi? Eje! Eje öýde zat daşaýanyny bilýär-de eje. Haýsymyzy gowy görýäň, aýt bol eje. Kimden soradyň? Kimden sorady diýýär? Bir ejeden sorady biri. Aha. Bir neme bir gowrak adam diýdi. Haýsy çagaňy gowy görýäň, üç sany çagaň bar diýdi. Aha. Haýsy çagaň daşary ýurda bir ýer daş ýerik gidende şo gelýänçä garaşyp şony gowy görýän diýdi. Ana. Onuň haýsy çagamyň syrkawlaýar-a, syrkaw ýatýar-a diýdi. Allajan bahym gutulsyn diýibem ony ony gowy görýän. Ony gowy görýän diýdi. Onuň bir kiçijik çagam bar diýdi. O-da entäk nemä gelmedik. Ene-ata mätäç. Orazyrak, ulurak bolsun, şu-da bir gowy bolsun Allajan, olar ýalak bolsun. Şulam bir özüne oňarsyn diýip ony gowy görýän diýdi. Heý şonda şu üçüsinde üçüsem ýokda şuň sypatyndan eje. A men şo. Ýaramaýanam men ömür dawleniýaly daşary ýurtda men. Hawa. Körpäňem men. Düşündiň eje? Meni gowy görýäň. Eje, men howla maşyn. Näme etdi eje näme etdi? Çüýşeleňi alyp gitdimi? Gülälek ejem çüýşelerimi berdi ýa. Güläş. Güläş. Ejem çüýşelerimi berdi ýa, alyp giden zatlaryňy diýýä. Ýapdyrdym diýýä eje. Görýäň dämi eje? Bankalarymyzam alyp gitdiler indi. Açygy bar gyzym dur dur. Dur açygy bar. Näme şu zatlar? Krem ak krem. Dur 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 dur. Ak krem. Gara krem bilen. Ine, aýlap çyka şeýdip satýa öýleýin. Bahasy 200 manatdan. Ne açdyk bol. Ne açygy anyk. Ine, geliň akylym. Ine. Ak krem, gara krem. Ine. 200 manat, 200 manat. Şuny hazarly diýdiňmi? Gara hazarly. Güneş hazarlymy? Hawa zady da sezon bu mat. 200 manat bahasy akylym. Bu da 200, bu da 200. Optum baha. Optum baha üýtgeýär. Gülälege jaň edäýiň 64 60 98 88-e-de, hä. Ýöne diýjek bolýan zadym akylym. Gidede stadan. Wideo çekip otyr. Hä, şeýtsene. Diýjek bolýan zadym akylym. Goltugyňyzyň aşagyndaky garalar, zatlar bolýar, tirsegiňiziň şu taýlary. Dogrymy aýdaýyn? Allergiýaňky. Allergiýa, ondan soň bar. Güne ýananlar. Hawa, şu ýod şu zat, şu zatlaý. Bolýa güneş kremini lýuboý ýerden alyň, hiç nemem ýok. Elbetde bizden alsaňyz gowy, ýöne umuman Şu gara krem şoň dermany aklym öýüňizde ýotam ýodam bir şulam bir ýarajygyň ýanygyň oň muň yzyna Ýoddanam gowy zat. Hawa aýna ýüzjagazyňy görkez. Men sultandan alyp gaýtmak isleýän ýaňky kiçimi. Gara krem çaldyk diňe ilki ilki gelende Aýja biraz bepantol çalypdyr. Birje gezek bepantol çalma Aýja gara krem çalyber akylym diýdim o bolýa diýip gara krem çaldyk ine. Öňräk ýüzde nam-nyşan ýokdur. Köne gazan. Iň uly nemesi gybat edýär-dä bular-la. Men neme satdym. Eşe reklama edip otyryn welin. Şon ýaly düşündiňiz akylym jaňa diýip alyberiň. Şeýle könelini gowy. Öçür. Lambır lambır. Aa, lümbüş lümbüş. Geç bunları geçeyim sana. Geç bunları keseyim sana. Aa, lümbüş lümbüş. Ahyr barmanda ýuwmadylar-da. Şeýp ýuwduň özüň. Aý sen pil sosuňa zaýalar ýöne bul aýdaýy saňa. Gepiň edem, Näme üçin ady Marli? Näme? Düşündirmi düşündir bilseň. Ady näme üçin Marli diýýär. Nesip etsin ana. Al nesip etsin. Duzun püsegini özüm atdym. Ana. Iýmek buýursun Allajan. Olaň hemmesi ýapylmaly bolsara. Şeýle gerek. Agyr bolýar. Ýuwaş ýuwaş daşaýaňmy? Gülälek goý naharlanmaly. Alyp giden, alyp gitmedim marazilkany dolduryp bukup bukup goýdum da agy. Agy. Bol aç bol. Ha näme? Aý bol razy, hemmesi razy bol. Näme bar? Hemme zat aldym. Et pet. Etem aldym. Agy ýöne men gowurdak almadym. Almadym gowurdakdan. Gutardym waheý maňa goýaýmala birje banka açaýda. Daşa görsün. Banka banka alypdyr gyz. Dur dur üzüm mezilýä üzüm aldym. Şu wagt biz Mährilere geldik-de, hä? Agay sen kiçika magazine däýsiň-ä Mekgi. Mekgini şeýle görkezeýin. Wah, saňa döneýin. Öýüňde sen satýaň. Jana, nädýä söwdaň bolýamy onda? Bak biberiýe suwy bar. Gözalty bar. Muny 100 manatdan bahasy. Skrap bar. Nemäň o zadyň görnüşleri, ine sabunyň hemme görnüşi bar. Žitki mila bar. Bahalaryny aýdyp geçeýinmi? Biberiýe suwy 100 manat, gözalty 100 manat, skrap 100 manat. Ondan soň bul 40 manatdan sabunymyz, köke sabunymyz 50 manatdan. Ine bul ikisi, ine sen azajyk galypdyr 3-4 sany bul ikisi 150 manat ikisi bile, ine serediň. Ikisi bile 150 manatdan. Ine güneş kremi 200 manatdan, 40 manatdan. Ondan soň üçlü naborymyz bar ine hemme zady bar içinde 350 manatdan. Gözaltı serumlary. Ine bular. Şu içinde ine sabun çykýar. Görkezeyim şunu. Ine şuň içinde sabun çykýar. Ine bir gezeklikçe limony şeýle bu tarabyna tarabyna öwürseňiz kesel sabun. Hiç bir mikrop ýygnanak bahasy 50 manatdan. Ondan soň başga ine bu bar. İkisi bile 150 gara kremi bar. Ine mekgim jaňlaşmak almak üçin 64-lük 60 98 88 Güläşe jaň ediň Mähra geçirýär. Mähribanlar, ine görşüňiz ýaly, men belke bişirdim. Oýun edýän Mäk bişir çagyrdy. Mäk getdi. Mäk ýakynlaşdy. Şu gün Mäkge diýdim, gaýrat et diýdim. Meňlem gelse diýdim, nemedä gel, belkedä gel diýdim, welin bolýa diýdi. Ine. Şeýdip ede Meňli gelmedimi? Allaýa gerek şony. Hiç beýdýä Meňli. Mana meňli bolanok beýtmäň meňli. Ine mekgim. Geliň iýseňiz. Şu gün belki iýesim geldi. Hakyt ýaman erbet derejede. Allajan iýmek buýursyn. Ine. Galja ha? Biri Mähra geçir diýsin. Allajan Hudaýa şükür Gülälegiň garny doýýa. Men iýmeýän-ä gije gyzym. Waý. Az iýýän. Gülek eti dyjana. Ýok men az iýmesem siňdirip bilemok gyzym. Bismillah. Gowy gerek belki. Belki. Men bolýa dur senem bir soragym bar. Sen meň doganym a indi men men seni pöwraýu. Bir birwäýu. Prowerýaýu. Hawa. Aha, daway. Etet. Meň iň gowy görýän naharym. Belki. Börek. Alla börek. Unaş. Bu böregem iýýäň otly börek. Ha, hawa, hawa. Unaş otly börek. Belki. Hawa. Unaş. Iň gowy görýän reňkim. I akmyka? Ýaşyl ezizim. Ha, ony bilemokdym. Iň gowy görýän gülüm. Şo appak güller. Gowy däl şo güller öli reňki. Hawa. Onuň meň neme halaýan. Güller bagyşlaň. Iň halaýan belkedir-de edip eder özleri ýerler-de. Gije öňümden Hiç diýýän ýok. Onuň diňle iň gowy görýän neme gezmeli gezesim gelýän ýer. Aý senä men ýaly bolup hemme ýerini gezesiň gelýär maňada söz berensiň hemme ýurda gitjek diýip. Ýaňky gyzlaň biriniň doglan güni eken. Bize ýöriteläp tort getirdiler. Al Batyr iýdä. Batyram geldi. Hı? Iýdim, iýdim. Al ýakalym. Al men Sagman iýemok. sowduňyzmy? Hawa, Hudaýa şükür. Batyr bir zat aýdaýynmy? Men öz bar-a dostum diýip öwemok-da, hä sen dur! Reklama däl. Neme etmäň Batyr diýende ýöne hakykatdan bar-a işgärleň o näme ol oglanyň ady üýtgeşik Abat. starşy. Abat. O dagy bar-a uý şoňa aýratyn pul berjek ine. Şoňa hökman gowşurgyn şo çaga gaty azap etdi. Ondan soň hemme powurlaň gaty Naharlar gowy boldy mesalan. Naharlary aşa gelenler ýazsyn. Aw gaty kän adam geldi prosta aşa gelenler ýazaýsyn söz bolsun. Weý söz ýok hakykatdan ýöne ýazaýsynlar. Sag bol saňa kalam. Dileýän nesip bolsa Azatçykamyňam toýuny inşallah agzybirlik bilen Allajan gözden dilden gorap jan Allam gözüň sowsak abraýlyk bilen Nebitdagdakylar bize garaşyň. Garaşyň nesip Dördi bol. bäş altysyna biz Nebitdagda. Dördüne däl o. Biz indi dördüne üçüne gitýäs. Hä sen gidýäň biz Hawa. biz bäşine gitýäsmi? Dörtmi? Ýaman kän adamlar gowy görüp men mysaýyp bolýana. Hawa. Biri mantysy menden biri torty menden diýip ýatyr Nebitdagyň halky ýaman gowy. Ýöne ise biz Nebitdaga Öýe gitjek geliň bize inşallah. otele gelmäň diýip kän adam ýazypdyr. Baryňyza salam. Maňa ýazmadylar ýöne. Sen gitýän diýip aýtdyňmy şuň aşagyny görersiň. Ha, men gidýän nesip bolsa Nesip bolsa bäşine sowalyň gidýäs. Nebitdagda görşeris. Agzybirlik bilen sowal Azatşka biz seni gowy görýäs Azatşka toýuňam nesip bolsa. Bagtly boluň. Inşallah. Süýşüp-de Batyr. Hawa Batyr uýup bagtly boluň akylym. Nesip Öňünden bolsa Batyr gutladyk bilen toýy. barýas. Gowumy? Gowumy? Günaýdyň diý. Ertiriňiz haýyrly bolsun diý. Gowumy ýagdaýlaryňyz diý. Haýsy geçdi Mekge? Aýjamyň saçyna bit düşsär, azaşyp ölýär muň içinde. Azaşyp ölmeýär, köpeläýmeseň. Ýok, ýok. Men nirä düşdüm diýýär o bit. Ýüzjagazyny ýapan bolşuň nätdi? Ertiriňiz haýyrly aklym. Biz heri Kamera alyp başlaýar, ýüzüni ýapýar-a şeýdip. Ine, şu. Mähri. Hawa. Men hem şeýdäýmeli boldum. Ukudan turup gaýdamsoň ýüzümem çiş. Ertiriňiz haýyrly bolsun akylym. Biz häli turduk. Dur Mäkkimem görkezeýin. Ýapyp oturma özüm ýapdym Mäkki. Ýolbarsym ugradyp gelerin diýdi. Düýnki çagyryşymyz Gülälegiň bolan bolşuny göräýiň-de, iki gün bäri-la. Düýnden bäri geläý, Güläş gel zawtrak edýäs diýýäs-how. Eger-eger eline almadyk soran bolup. Gyzlaram onda bu gün bar-a nesip bolsa. Bu gün öýde mendim. Ýöne agşam mä bäş-altylara bir gowy ýerlere gitjek sizem äkiden ýanym bilen. Ýanym bilen äkidýän. Sebäbi maňa ýazýaňyz men okaýan ýeke-ýeke. Sähra sen azat edýäňmi, aýlanýaňmy, biz aýlanan ýaly gowy edip düşündirýäň diýip. Aýlanmana däl açylyş aslynda bula ýöne dört-bäş gezek meni çagyrdy öň onuň. Ýöne çynym ony kilçerip gitmedimde iş neme işim kän bolup gidip bilmedim. Indi şu gezegem gitmesem Aýja. Hondansoň bolan bolşuny kyrlyň diýerler. Şaçyp gideýli bu gün. Senem git hatda.